Qadimi Levap toprağına kim vilayet hekimlerinin zenanlar birleşeninin vilayet bölümünün kärdeşler arkalaşıklarının vilayet birleşmesinin demokratik agrar senagatçılar ve telekeçiler partiyalarının vilayet komitiyatlarının yaşar guramasının vilayet kengeşinin vilayet medeniyet müdürlüğü bilen bilelikte guramağına geçirilen täze ýylyň ilkinji günüň dawarlary Türkmenabad şähernäki başpaýdak meýdançasynda mukaddes ýaşyl togumyň alasmana galdyrylmagy bilen batylgaly. Dawarda çykyş edenler gazandan ähli özgörtmeliň sakatyny duran gahrman arkadamda hemde arkadaly gahrman serdarmyda alkyş we hoşallyk sözlerini aýtdylar. Toý şaýatlygyny vilayatyň medeniyet hem sunugy deşgärleri özleriniň joşgyny çykyşlary bilen dowam etdi. Dawaranyň dowamyna ýanglanan aýdymlarda ýurdumyza rızgal bereket eksilmez bagt bolup dolan täze ýyl ýurdumyzyň bedewatly ösüşleri hormaty prezidentimiziň çuňur oýlanşykly parasatly ýolbaşygyna edidi watanymyza alyp barýan tutumly ýeşara ýokur ruhlanetlik bilen wasp edildi. Bayramçylyk şeýretine gatnaşçylar halkymyzyň bagtyar hem abadan eşretli durmuşda ýaşama uğruna ýedigderli aladalanýan türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hormaty prezidentimiz arkadaly gahrman serdarmyzyň elmi dama janlarynyň sag Belent başlarynyň aman bolmagyny, ýurt bähwetli dünýä ähmiýetli tutumlarynyň rowat jalmagyny tüýsüreklerinden arzu etdiler. Türkmeniň Agoý binasynyň öňündäki bayramçylyk meýdançasyna vilayatyň ähli etrap şäherlerine täze ýyl münasibetli berkarar watana täze ýyl geldi ady bilen bayramçylyk şähersi guruldy. Zekine aýdymçylyk sunugy dostlarynyň şeýlede aýdym sady höwetçiň ýaş nesliniň ýerini ýitiren aýdymlary, tanslary, aýaty we garpamyň erteklerdäki gahrmanlaryň owadan bedelen täze ýyl arçasynyň daşyndan gol döşüp aýlanýan şadiýan pursatlary ýokur ruhlanetlik paýlady. Hoş geldiň täze ýyl, salam täze ýyl, şatlyk paýla, bagyt paýla ilimi ady bilen geçirilen bayramçylyk çäreler hem täzeçilik we ýaty galçylygy bilen tapawutlandy. Belent kengde ýanglanan aýdymlarda täze ýyl şowguny, gyş pasynyň owadan tebigaty, täze ösüşleri hemde şan özgörüşleri alyp gelen täze ýylymyz türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň belent maksatly tutumlaryny üstünlikle dowam etdirýän arkadaly gahrman serdarmyzyň rowat ýeşeri münasip beýany tapdy.